Yoşudan. Yörebilen mi? Yok. Ha? Yörebilen mi? Doktor çağırayım mı? Doktor. Kim mi adamlar? Kim ögüdüm? Kim mi adı ya? Kim ögüdüm? Ağam Kutlayan, boşluk. Sizin qeydiniz bolly. Ýöne bagşlan. Aýalyňyzy halat edip bilmedik. Jaý cennetten bolsun. Koyay. Gayret et kıyım. Hadi. Koy. Koy kıyım, koy. Kaka köyünün odunu alıp beray. Bana şu köyünün gelinleri yarak. Bana şu köyünükten alıp beray. Şu koyuna kalasın eleyem kıydım. Hova kaka. Nesip bolsa ullu kan kıydı olanda. Sana mundanam kovsun alıp beren boğum kıydım. Yöne senden yekici haşt. Hayırlar açıp ulan bolyan kıydım. Bol ya. Ana, pul mudan ma? Eniş pul nem etmeli? Edin yönlenmeli. Owo, äder ejen begenler etme derewçik eşim çalşan ondan gidýäs bolmy? Ýör. Kaka elindeki paketinden şunalınay. Häzir bir öýe bar. Şol öýüňem kapysyny kakyp, şu paketi kapyym öňüne goýup gaçarys bolmaýdym. Kaçarız. Olaydı kim yaşayaray? Ol öýde sen ejen iň ýakyn jorasy ýaşaýar. Gyýdym. Oňa bedel sen ýalyk 3 tanyk çagalar bar. Olaram edil biz ýaly ejesiniň ýekiji öýe seredýär. Ene seret menem saňa ýekörüm seretşim ýaly. Ýöne ol ejes seredýär. Eger biz şu zatlary bildirmän bersek, ejen bize edeni işimizi gaty begener. Şununmu kaka? Ecem beğenirmi? Howa gyýdym begener. Kaka men gelincik gördüm. Seresine kaka gow gelişipdirmi? Ayta kaka gelişipdirmi? Gow gelişipdir gyýdym. Gel. Kaka gelişipdirmi? Galadım mıydım? Gatowadan bolupsam. Seretsene gıydımız nähili odan gelin bolupdyr. Owa. Wagtyň geçişini niýsene. Ýöne men kenidem gydymdan doýup bilemok. Dogrusu gydym ýanymda bolmasa men nädip ýaşarym? Gözüme gydymdan başga hiç zat görünmedi. Ahmet, hiç açan gözüňde ýaş bolmasyn. Esas zat gıydymyzyň bagty. Gıydym bagtly bolsa, menem şat bolaryn. Esas zat gydymy bagtly bolsun.
Bor özel bolýar. Siz arkyny beriň men häzir soňrak barýan. Bolýar. Oglanlar ýörädiňmi? Kim bilen gurlaşýaňy? Özüňe bir ýer duraň oğul. Ya gençemmi? Hawa gençeň. Ya gence matçot derýärmi? Ýok, näme satçy? Nakara gelen okmu diýdi. Men siz arkyny beriň diýdim. Men giýjirak baran diýdim. Ondan entegen men bakdyma sen ma diýdim. Näme şol atçot geçdiň bolýarmy? Entegem men bagtyma sen wa? Ay, hele ýugly. Dida, sen kakyňa ejiňe entegen men bakdyma sen ma diýsen. Gowy aýyr etme. Ondan sen jigiň ýaňy ýakyna durmuşa çykdy däme? Ondan şol jigiňe giýewiň entegen men bakdyma sen ma diýse, şol gowy aýyr etme. Ha? Näme üçin ejelerimiz, uýalarymız, doganlarymız bize süýçü sözlü bolsalar gowy? Aýyny biz olara sähel ýumşagrak guruluşdygym gowda. Diýdarja, men kirimçe ejelerimizden, bajylarymyzdan dünýädäki iň süýçü sözü münasip. Ýöne gynansak da hemme erkek başaranokda. Şeýledem dostum. Geldim ben çıkıver. Bolymyna çıkıp barýar, kimde ýetýän. Böyle. Ha kamrat. Avam. Herkes. Avam, salamu aleyküm. Aleykümselam. Dün öýde gokun geçdim ben eýgilikmi? Awwala şolun ki yeni içecektik başlay. Aýalyň içecek diýen bolsa, näme terwetmiň? Saňa kömek bolsam ne içecek bolýanlarda? Ay barlaýan fenner başlamasanam. Ayal maşgaly öýde tursa gowlay maňa. Evet, biriniň çagasyny öýde alyp dank goýmaly zat ýok. Eger işsäti gelýän bolsa, saňa kömek edip gelýän bolsa, düşünşipçik, oňşupçik ýaşap bolýar. Häzir işe diýip çyksa, o sereder, bu sereder, onuň ýene maňa şo kellagyrda opçy gerek geldi. Durmuşda var, öýdeden dadyň öýdüň aýlanyp gelýär. Sen başga biriniň maşgalatyny göz gyzdyrmasaň, seňe maşgalaňa hiç kim göz dikmez. Wah, onuň aşaýla bolýan ýöne müň ne bir hünär wa, ne bir iş oňar ýaby. Şolartlarym gözüne tutýanlar men. Ýene şoňky meselemi? Aha, gence salamu aleyküm. Salam. Hawa başga näme bolsa, ýene şo iş meseleleri bolan. Onun için hüner hökman nerede? Menem ana tükinçilikten başladım, atölye açtım, sonra aksesuar magazin açtım. Fakat şu an aksesuar magazine yanıma koymakçam gerek. Ben atölyede baktım, koymak eder yani. Yanımda olsun, eve işe öğrenir. Ingol şowa. Ay barlay. Borla yok bilýsiňler. Bar gelne jaňat işe başladyňdy. O da begensin. Men ödüm genjeň bilen bile äkidernem, getirernem saňa ala deder ýaldat ýok. Bar. Garaşaly, gelsin. Jaran işlemeli magazinin açtay. Melek tekstil aksesuarlardan tikinçilere değişli. Hem aksesuarları tapıp bolýar. Agay, eltibay, bärde işlesem günne bir köýnek tikinesim gelip durarmy? İşler yan kaýdyşymýaly. Kıyın zat ýok, harisatyk ezbermeli. Taus, haritlara magat köp eken, meni öwrenşip bilerin kan bärik. Ýaýdan arýar zat ýok, bärde esasy şo tekstile değişli aksesuarlar satylýar. Galandan gelýän klientlaryň özlerim köp zatlaryň ýerlerinden bilýär. Asnawy klientlarymyz özler gerejek zatlaryny alýarlar, esas bahalary öwrenseň, esas soralýan zatlarym kurjawalar, kristallar, ýeňe dakylýan kurjawalar, lental kurjawalar, gaşlar, besirler. Galan zaten wagtyň geçmek bilen neşip bolsa öwrenirsiň. Ya bir munçanlar. Ava salam. Hawa we melek tekstil aksesuarlary. Grybaýedyň ory ýakynlyk gümüş sozdanýaň 4-njy gatyna ýerleşýär. Erden saat ondan akşam 9'a çen işleyese arkan geliveriň. Böyle sağ olun. En esaslı adam janadan müşterilerimiz bilen mehrilce ulaşıp başarsan boldy. Taus, ýollaşym şuna arsgat berdi bolyn. Erte gitme diýejek ýalak bolup durda. Kakamrada Atahan düşünürdi. Ona lad etme. Doganyň sözünden çykyp bilmez. Gel kofýamyzy içeli.